Kimiň derdi bolsa dermanyny bersin, keseli bolsa şypasyny. Kimiň mühimi bolsa mühimini bitirsin. Näme sorap ýören bolsa şolaryň Allaň özi bersin. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzente perzentini özi ata etsin. Hiç mömin musulmana, hiç bir insana nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Hop, ýetip gelen aýatlary mübärek bolsun. 5-nji, 6-njy, 7-nji çislalar Kur'an haýyt ahyr, ha? Hawa. Hawa. Nesip etse 4-nji çisla ertir namazyndan başlap, hawa. Çar tekbir aýtyp başlamaly, ýatdan çykmasyn. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alamlary ýokdan bar eden we alamlar içinde ýalňyz özüne ibadat etsinler diýip insanlary iň ýokary derejede ýaradan, sansyz nygmatlary insanlaryň hyzmatyna beren Allatagala hem senalar bolsun. Salawat we salam soň pygamber Muhammet sallallahu aleyhi ve selleme we onuň maşgalasyna we ashabyna bolsun. Kurban, kurbanlyk diýen, kurbanlyk diýen kurban sözi arapçada ýakynlaşma hereketini bildirýän karuba kök işliginden ýasalan bir at bolup, sözlükde Sözlükde näme manysy bar? Kurban diýeniň sözlükde manysy. Allah Taalaga ýakynlaşdyrýan zat diýen manyny berýän eken. Gurban diýeniň arapça nemesi, manysy Allah Taalaga ýakynlaşdyrýan zat diýen manyny berýän eken. Bu manyda alanymyzda kurban sözi diňe bir haýwan jynsi bilen çäklenmän, eýsem Allah Taala üçin gurban etmeklige mynasyp bolan ähli zady öz içine alýar. Kurany Kerimde Hezreti Adamyň, Adam aleyhisselam, iki oglunyň Allah Taala beren gurbanlyklary-da Maide suresinde 27-nji aýatynda bu işlik bilen getirilýär. Bu bolsa tefsir alymlarynyň açyklaýyşlary ýaly olaryň biriniň ne gurbanlyka gara, biriniň haýwan haýwandan beripdir gurbanlygyny, beýlekisine bolsa ak ekinden gurban berenligi barada aýdylýar. Maide suresi 27-nji aýat eken. Gurbanyň adalga manysy bolsa yslam çeşmelerinde şeýle berilýär, Ybadat maksady bilen belli wagtlarda öňe sürülen şertlere laýyk bolan haýwanyň usulyna göre damagyny çalmak ýa-da bu görnüşde damagy çalnan haýwandyr. Ana. Ybadat maksady bilen, ybadat maksady bu. Ybadat maksady bilen nämeni etseň, şu zat sogap. Hı? Eliňi ýüzüňi ýuwýaň, ha? Sogapy ýok syra. Ýöne ibadat niýetinde, ibadat niýetinde täret diýip alsaň, sogap. Ha? Nahar iýeň, garnyňy doýuzýaň ahyr. Näme sogaby bar? Garnyňy doýuzýaň. Teniňe et, gan bitjek. Ybadat niýetinde, ybadat niýetinde men araza tutjak bolýan, men şoň güýji bilen namaz okajak bolýan diýseň, olam ybadat. Bir nahar iýmek hem ybadat. Hä? Uky, ukudan sogap barmy? Hä? Häzir uklasam birazjyk bir tähejjüde turmaka mümkinçilik bolar, häzir uklamasam tähejjüde turup bilmeýän ahyr diýip uklasaň bulam sogap. Bulam ybadat. Özi bir uky, bulam ybadata geçip gitjek-de. Ybadat niýeti bilen. Gurban ybadatyndaky esasy maksatyň Allanyň emrine boýun bolmak we jandan eý görýän zadyny hem Onuň ýolunda pida etmek arkaly Oňa bolan söýgi we takwany beýan etmekligini aýdyňlaşdyrýar. Gurbanlyk hem hijretiň ikinji ýylynda parz bolupdyr, wajyp bolupdyr. Indi käbir aýatlar gurbanlyk barada we hadyslar. Hop, Haç suresinden 34-nji aýat bar eken, Kewser suresinden 2-nji aýat. Hop. Kewser suresindeki aýaty hemmämizem bilýäs, hä? Rebbiň, ýagny Perwerdigäriň üçin namazyny oka-da, gurbanlygy kes. Namazyny okap gurbanlygy kes. Namaz okulmany gurbanlyk kesilse, Dürüst däl eken, hä? Namazyňy oka-da gurbanlygyňy kes. Hä? Şoň üçin, şoň üçin ine düýn imamymyzam aýtyp goýberdi, berk tabşyryp goýberdi. Namazyňyzy öz wagtynda okaň, haýyt namazy 7:45-de bolsun. Gürrüň bilen geçip gitseňiz, olaryň aňyrdakylar şu 7:45-de okalyp başlany bir bir 15 minut, 20 minut gider, şondan geçirip çalyber diýse, Bärden gürrüň bilen bolup gidip, geçip gitse, namaz okulmany bolan gurbanlygy çalyp goýsa, ha? Hı? Namazyny okap gurbanlygy çal diýdi. Namazdan öň çalynan gurbanlyk geçmejek eken gurbanlyga, namazdan öň çalynsa. Hı? Hop. Haç suresinde, Biz özlerine ryzk edip beren gurbanlyk haýwanlarynyň damaklaryny çalanlarynda Allanyň adyny agzasynlar, Allanyň adyny agzasynlar, diýip, her ummata gurban kesme hökmüni berdik. Inşallah yzynda häzir aýdylar. Kimlere çaldyrmaly diýen ýerlerem bar. Hemmämiz çalyp bilmeýäs ahyr, hä? Kimlere çaldyrmaly gurbanlyky diýen ýerem bar, okarys onam inşallah. Gurban kesmeklige emir edýän käbir hadyslar. Ýagdaýy bolup-da gurban kesmeýän kişi biziň mesjidime mesjidimizde golaýlaşyp oturmasyn diýipdir. Beh, ýaman gaty aýdypdyr-a. Mümkinçiligi bolup, ähli mümkinçilikleri bar. Pul diýseň düşünikli, ha? Pul diýseň düşünikli. Bir pully adam ýatyr diýe, pulunyň üstünde. Puluň üstünde ýatyr diýe. Goňşusy geçip barýa, teňňelerini sanap, teňňelerini sanap barýa. Bä, şuň teňňesini nädip alyp bolarka diýip aýdýar diýe. Puluň üstünde ýatyr. Ha, ähli mümkinçilikleri bolup, ähli mümkinçilikleri bolup, çalmasa kesellik diýen, kesellik diýen ýokmaýan eken. Kesel ýokmaýan. Eý, ýokumyşly kesel zat diýerse, kesellik ýokmaýan eken. Keseliň bakteriýasymy, nemesi ýokýan eken-de, hä? Mikropy. Keseliň, keseliň mikropy ýokýan eken. Ýöne häsiýet ýokýan eken, bir adamdan bir adama häsiýet geçýän eken. Şoň üçin, ýaňky gysganç adam gelip oturmasyn diýeniniň sebebi, o gysganç gelse bärkilerem ýukmasyn diýip pygamberimiz aýtdyr-da, bärkilerem ýokup gitmesin. Hawa, bularam bermän goýmasyn diýip-de. Özi ýylda bir gezek bir garypy begendirmek üçin berilýän zat, onam bermän goýsa diýip. Hop, Ibn Majada bar eken, Azahide bar eken, Azahi bölekinde, Müsnetde bar eken, 321-nji sahypasynda. Eý, ynsanlar, her bir maşgalanyň ýylda bir gezek gurban kesmeki wajypdyr diýipdir. Hä? Ýylda bir kes, ýylda bir kesmeki wajypdyr diýipdir. Hawa. Häzir aýdarys ony, onam yzyny düşündireris, Huda buýursa. Ha. Ha. Kim baýram namazyny okumazyndan ozal gurban kesen bolsa, ýerine başga birini kessin. Hadys. Henüz gurbanyny kesmedik kişi bolsa, Bismillah, Bismillahi Allahu Ekber diýip kessin diýipdir. Buhary Ydeýn 23-nji sahypa. Esasan hem düşünikli ahyr, ha? Esasan hem Hezreti Pygamberimizniň özi gurban kesmeyi ibadatyny dowamly berjaý edipdir. Hanefi alymlary şunuň ýaly delillerden hereket alyp, gerekli görünen şertleri bolanyň Gurban baýramynda gurbanlyk kesmegini wajyp diýip hasaplapdyrlar. Beýleki mezhep ymamlary bolsa gurban kesmegiň müekket sünnet egenligini aýdypdyr. Güýji ýeteniň ony etmezligi mekruhdyr diýip, güýji ýetip kesmeýän Kesmän goýsa, o mekruh diýip fetwa beripdirler. Gurban kesmeklik hem şahsyýet hem-de jemgyýet üçin uly peýdaly öz içine alýan mal bilen baglanyşykly bir ybadatdyr. Gurban kesmeklik Allah Tagala ýakyn bolmaklyga we onuň ryzasyny gazanmaklygyna bir sebepdir. Iki dünýäniň abatlygyny gazanmaklygyň Ýoşy okaýyn şu ýerlerine. Iki dünýäniň abatlygyny gazanmaklygyň, Allanyň ryzasyny gazanmaklyga, munuň hem Allanyň emirlerine boýun bolup, özümize buýrulan ähli tagat-ybadatyny berjaý etmeklige baglylygyny bolsa hemmemize mälimdir. Iki dünýäniň abatçylygy, iki dünýädem hez etip ýaşamak üçin. Iki dünýäniň abatçylygy. Kehf süresinde bar, häzir aýaty ýadymda ýok, Kehf süresinde bar. Size diýe Allah Taala aýdýar, bir perzent bereýin diýe. Bir perzent bereýin diýe. Size bir maly dünýä bereýin diýe. Şu ikisi bolmasa dünýäniň zineti bolmaz diýe. He? Pul berdi, puluň bolup, dyrnagyna zar bolsaň, he? Perzentiň bolmasa, kime taşlap gitjek? Gysynyp ýörýäň, he? Puluň ba, taşlamana ogluňam ba, gyzyňam ba, perzendiňem ba, sen öňüňe şerhinde aýdýar tefsirde. Öňüňe bir nahar al, gowy edip nahardan doý, oturyp pikire git diýipdir. Oýlan. Bä, ine iýdim, içdim, hemme zadym ba, ýerme-ýer, pul ba, çaga ba, jaý ba, hemme zat ba. Indi aňyrdan şeýdip hez edip bolarmyka, eý Huda, diýip bir pikir et diýipdir. Aňyrda eýdip hez etmek üçin nätmeli? Şu ýollaryny gözle diýipdir, ýollaryny tap sen diýipdir-de. Hop. Iki dünýäniň abatlygyny, iki dünýäden hez etmek üçin, hä? Iki dünýäniň abatlygyny gazanmaklygyň Allanyň ryzasyny gazanmaklyga, Allanyň ryzasyny gazan, Allany razy etmeklige, munuň hem Allanyň emirlerine boýun bolup, Allany razy etmek üçin nätmeli? Allanyň emirlerine boýun bolup, özümize buýrulan ähli tagat-ybadatlaryň berjaý etmeklige baglylygy bolsa hemmemize mälim. Ahyretiň ýolunyň dünýäniň üstünden geçýänligine bolsa şek-şübhe ýok. Şonuň üçin ahyrete gidýän päsgelsiz dogry ýoly bu dünýädäken gözlemelidir. Beh, teýin çyzmaly zat ýöne bu, teýin çyzyk goýmaly. Yslam alymlary bir musulmana gurbanlyk kesmekligiň wajyp bolmagy üçin özünde şu şertleriň bolmagyny öňe sürüpdirler. Ine, Asla ýuwaş indi aýdýas muny. Kim gurban çalmaly, he? Birinji musulman bolmaly. Ikinji akly ýerinde bolmaly. Üçünji musafir bolmaly däl, muhim bolmaly. Muhim bolmaly. Öz şäherinde ýaşap ýören bolmaly. Dördünji azat bolmaly. Gul bolmaly däl. Häzir Allaha şükür oň ýaly gul ýok Allaha şükür. Hawa. Gurply bolmaly. Puly bolmaly diýip dur, hä? Hanafi mezhebine görä bir musulmanyň dini taýdan gurply hasaplanmaklygy üçin kime gurply diýeli, kime döwletli diýeli? Hı? Edil zekat we fitir sadakasynda boluşy ýaly, onuň bergisiniň we hökmany bolan gerek-ýaraklarynyň daşynda, gerek-ýaraklary öýünde bar. Bir ýyllyk tüwüsimi, bir ýyllyk unumy, bir ýyllyk näme, ete-ýata, bir ýyllyk býujet gepiň gysgasy-da. Bir ýyllyk býujeti. Ondan başga, 200 derhem kümüşi ýa-da 20 mysgal Gyzyly bolmaly, gyzyl, altyny bolmaly. Olam 85 grama ýakyn eken. 85 grama ýakyn bolmaly eken. Ýaňky bir ýyllyk býujetden başga, ýenem 85 gram gyzyly bolsa, şol adam soýmasa, biziň ýanymyza gelip oturmasyn, bärkilerem gysganç etip bolar o diýipdir-de, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ha. Düşünikli bolsa, hä? Hop. Üç, üç taýpa, üç topar adam gurbalyk çalyp biler diýipdir. Üç topar adam. Birinjisi, ýaňy aýtdyk, bir ýyllyk býujeti bolup, ýenem 85 gram gyzyly bolsa. Ikinji topar, ana bu hökman soýsun, hökman soýsun, soýmasa gelip oturmasyn diýipdir. Ikinji topary wajyp. Bu birinjisi parz. Ikinjisi wajyp. Ikisinden biri bolsa, ýa 85 gram gyzyly bar, bir ýyllyk býujeti ýok, ýa bir ýyllyk býujeti bar, 85 gram gyzyly ýok, he? Wajyp muňa. Indi üçünjisi hem bar eken. Ýöne bu Jezeri diýen alym aýdypdyr, ýene-de Fetwaýy Hindiýe diýende aýdypdyrlar, bu gyn diýipdir, bu zat gyn diýipdir. E, soňunda okarsyň inşallah. Hiç zat ýok pahyryň. Bir ýyllyk býujetem ýok, 85 gram gyzylam ýok. E, ýygnasa bir 10 gram gyzyla ýeter. Bu aýalyň boýundaky, gulagyndagyny neme etseň. He? Ýöne mal eýesi. Öýünde bir üç-dört sany goýny bar, indi meselem obada bar şuň ýaly maşgalalar. Hä? Bir iki sany sygry bar. Bir adamlar gelip, eý, şu sygryňy berseň-de, hawa, öküziňi berseň-de, bir paýa seni goşulaý diýseler, goşulyp biler. Ýa goýny bar, soýup biler. Ýöne olaryňky gyn diýipdir. Ýöne olaryňky gyn diýipdir. Nämesi gyn? Buýrulmady ahyr olara. Parz däl, wajyp däl. Ýöne bir sogap üçin pakyr soýjak. Ha, Hudaý görkezmesin. Buýrulmadyk adam bazardan gurbanlyk alsa diýe, bir emellep aldy-da pakyr. Iýmän içmän aldy. Onam ýa ogurladylar, ýa ölüp galdy. Hä? Şol adam täzeden karz bolsam täzeden alyp soýmaly diýe. Ol borç däldi, özüne özi borç etdi. Hı? Ýöne o hemmeneki ölüp duranok, hemmeneki ogurlanyp duranok, ha? Soýsa sogaby bar. Ha. Gurbanlyk kabul bolmagyň şertleri, Birinjisi, gurbanlygyň ybadat niýeti bilen kesilmegi, ybadat niýeti bilen kesilmeli, et üçin kesse bolmaz eken, et üçin kesse. Ýa arasynda goşulanlaryňam biri et üçin goşulsam bolmaýan eken, diňe aňyrky zata neme däl, et üçin goşulsam bolmaýan eken. Ikinjisi, gurbanlyk haýwanyň kemsiz bolmagy. Kemisi bolmaly däl. Ha? Öýde gowusy bar, ýöne eý, şuny soýup goýar, sürüne öljek bolup dur diýip, ha? Hawa. Hop. Bu mustahap eken. Goýun geçi bolsa, bu hemmemizem bilýäs, goýun geçi bir adama, o sygyr düýe 7 adama, 7 adama çelli. Eý daýawrak bolsa 9 adama, 11 adama bolar diýen zat ýok. Pil ýaly bolsa 7 adam, 7-den geçmeýär. O. Ýöne mustahap goýun geçi bolsa, goç bolsun, o teke bolsun, sogapy güýçliräk eken. Goýundan goçuň sogaby güýçli, ha? Geçiden tekeň sogaby güýçliräk eken. Sygyr bolsa, düýe bolsa, olaryň urkaçylarynyň sogaby güýçliräk eken. Hawa. Indi Hemmesini aýdyp otursak ýetişermizka? Hop. Bu haýwanlardan goýun we geçiniň diňe bir kişiniň adyna kesip bolýar, düýe, sygyr we göwmüş bolsa birden başlap ýedä çenli goşulyp kesip bilerler. Eger gurbanlyk niýeti bilen alnan mal henüz kesilmänka ölse ýa-da keselli çyksa, Onda gurply kişi onuň ýerini täzeletmeki mümkin. Gurpy bolmaýan bolsa, özi zordan emellep alypdy, ölen malyň ýerine täzesini almaky hökman däl. Eger alan maly keselli çyksa, ony şol durşuna kesse hem dürüst bolar, ýöne paýlaman. Çünki gurban gurpy çatmaýana wajyp däl. Eger gurbanlyga niýetlenip alnan malyň ogurlanandygy ýa-da ýitenligi sebäpli başga bir gurbanlyk satyn alnyp-da, soňra-da ýiten ýa-da ogurlanan mal tapylsa, olaryň içinde has semiz bolanyny saýlap, birini gurban etmek ýeterliklidir. Hop. Islam alymy Islam alymlarynyň Hezreti Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadyslerinden çykýan hökümlerine görä maşgalasy köplük bolup gün güzerany kyn bolsa onda maly hiç kime paýlaman özlerini iýmesine hiç hili bir zerer ýok ýaňky üçünji hilisini aýtdyk a hawa özi zordan ýöne gurbanlyk soýdy özi iýibersin. Gurbanlyk kesilenden soňra şol ýeri gowy edip arassalamaly, malyň galan-gaçan zyňgyrlaryny çuň çukura gömmeli, şeýle etmeklik hem gurbanlyk mala hem-de gurban ybadatyna goýlan hormaty uly bir nyşandyr. Aýratyn hem, şäherlerde we beýleki köpçülik ýerlerinde saglyky we arassaçylygy saklamak biziň iň uly borjumyzdyr. Hanafi mezhebine görä, bir ýa-da iki gözi kör, süňkleriniň içinde ýiligi galmadyk, hor we ejiz, hop, ysmazlyk derejesine keselli, kesiljek ýerine ýöräp baryp bilmeýän derejede aksak, gulaklary ýa-da guýrugy düýbünden kesik, dili kesik, guýrugynyň üçde birinden gowraky gopan, Dişleriniň ählisi ýa-da ýaryndan köpüsi dökülen, şahlary düýbünden döwük, şahy ýok däl, düýbünden döwük, gögüs uçlary gopuk haýwanlar gurbanlyka ýaramaz. Oňýalylary gurbanlyk etip bolmaýan eken. Munuň bilen birlikde dogabitdi şahsyz bolsa, kelek diýelimi? Şahsyz bolsa, gözi çaşy bolsa, ha, iki tarapa seret duran gözli bolsa, kesiljek ýerine ýöräp baryp biljek derejede aksak bolsa, soň aýagyny bir ýerlere urup aldy-da, ha, ýöne ýöräp baryp bilýär, daýawlykam bar, hemme zady ýerinde. Azrak keselli bolsa, gulagy bellik üçin dilinen bolsa, ujy kesilen bolsa, Guýrugynyň üçden ikisi ýerinde bolsa, şahlarynyň az bölegi döwülen ýa-da dogabitdi şahsyz meýdanda otlamagyna päsgel bermeýän bir däliligi bolan, gotur, ýöne semiz bolan biçilen, biçilen diýenem bolýan eken-ä, biçilen, dişleriniň käbiri dökülen bir açygy bar. Mallaryň gurban kesilmeginde hiç hili zelel ýokdur. Ana, boldy. Huda buýursa inşallah. Nesip etse. Hop. Hop. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis eken. Men same yevme Arafa fekennema abadallahu arba'an ve işrine elfe sene. Kimde kim Is güni, Kimde-kim is güni araza tutsa, göýä ol, göýä ol 24 müň ýyl ybadat edipdir Allaga. Arafa güni batjakda Bismillahi ma şa Allah la hawle we la kuwwete illa billahil aliyyil azim diýip 100 gezek aýtsa, hawa, şunuň sogapyndan Şuny sogapyndan. Şeýtan saçyny şu dereje ýular diýer, saçyna torpak seper diýer, indi muny näçe günläp men muny ýoldan çykaryp bilmärin-ow diýip. Ana çar tekbir, çar tekbir aýtdyk ha, 4-nji oktýabr 6-njy gün ertirden başlap, ertir namazyndan çar tekbir aýtyp başlarsyň ha. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd diýip üç gezek ha. Ta 8-nji oktýabr Üçünji güne çenli, ta sekizinji oktýabr üçünji güne çenli, 23 namazdan soň aýdýas. Hı? Ertirden başlap, ertirden başlap ertir, ertir namazyndan, parzyndan soň aýtyp başlarys, Huda buýursa. 4-nji oktýabr 6-njy gün çar tekbir aýtyp başlamaly, 8-nji oktýabr 3-nji günle, 3-nji güne çenli 13-nji gurban bolar. Käwagt diýipdir, käwagt ymam ýalandan ýatdan çykarmaly diýipdir. Aga. Käwagt imam ýalandan ýatdan imam bolup durana iki, iki adama okap berip durmy, üç adama okap berip durmy, olam imam ahyr. Imam käwagt çar tekbiri ýatdan çykarmaly diýipdir. Säl wagt. Säl wagt, säl wagt, üç minutmy, bäş minutmy ýatdan çykaryp durmaly diýipdir. Imama haslanyp galmasyn, adamlar ýatdan çykaryp goýabermesin diýip. Hemişe imamyň özi aýdyberse, hä, bu imamyň aýdýan zady bu diýip, adamlar ýalta bolup galmasyn diýip, hä, adamlar duýduryp goýbersin. Heý, aw, imam eşen nemeni aýtmadyk-a, çartek diýip, o sen, hä, onda aýdaly kan diýip, hä, halkyň ýadynda galyp gitsin diýip, käwagt, käwagt halkyň ýadynda galyp, galyp gitsin diýip, hemişe şeýle oturmaly däl bu diýdiki. Hawa, halkyň ýadynda galyp gitsin diýip, käwagt, käwagt ýatdan çykaryp durmaly diýipdir. Ha. Is güni, is güni. Hawa. Ertir ahyr, ha? Bugün agşamdan soň ertir agşama çenli mümkinçiligi bar adam müň gezek Ihlas okamaly eken. Özüni maşgalasyndan başlap, goňşusyna, obasyna, ýurtuna, döwletine peýdasy bar eken. Müň yhlas. Müň yhlas. Diňe oturyp däl, ýören ýerdenem okap bolýar, oturan ýerdenem okap bolýar. Uklajak wagtynda aýagyny eplese ýatan ýerdenem okap bolýar. Ýöne aýagyny epläp, hä, sag elini ýaňagyna goýup, hä, çekgesini teýinde goýup, hü, Ýatan ýerinden okap welin, müňe ýetirse boldy. Köp zat däl. Häzir müň yhlas diýse, o diýip agyr gelýär bize. Ýöne kyn zat däl. E, köp bolsa 2 saatyňy alar. 2 saatyňy alar. Köp bolsa, köp köp gitse 2 saatyňy alar. Ba 3 saatyňy alsyn. 4 saatyňy bir sutka diýip dur ahyr. Bir sutka, sutkaň dowamynda maşgalaňa peýdasy bolar diýipdir, bela-beterden gorar, maşgalaňa peýdasy bolar, goňşularyňa peýdasy bolar, goňşularymyz belki müň okamaz yhlas, deme goňşularymyzam peýdasy bolsun, hä? No, käbir goňşularam kömek edip durmaly ahyr. Hı? Obaňa peýdasy bolar, ýurtuňa, döwletiňe peýdasy bolar diýipdir. Geliň şu müň gezek okaýaly, hä? Hop. Hop. Men ahya leyletul arafa min utaqaillahi taala. Hawa, kimde kim is gününi bir açyk, bir saat bolsam, iki saat bolsam uklaman otursa is gününde Allah Taala otdan boşalanlar diýip at goýýar şuňa diýipdir. Otdan gutularlar diýip. Ot diýen düşünikli, dozahyň oduny aýtdy. Hop, on rekat namaz bu farz däl, wajyp däl, sünnet däl. On rekat namaz. Hawa. Bir Fatiha, bir Kuraýş bilen. Bir Fatiha, bir Kuraýş bilen. Lilap Kuraýşyn. Bu diýdi ki, käwagt käwagt dymamyzy ýatlama ýörelde ýatlap goýaýşyn diýen niýetde, hä? Müň sany erbetligi, müň sany erbetligi ol adamdan daşlaşdyrar Allatagala diýipdir. Ýene-de ikinji sogaby öz maşgalasyna kyýamatda şafagatçy bolup biler diýipdir. Öz maşgalasyna. Olam uly zat ahyr. Maşgalaňda ogluňy, gyzyňy Hudaýtagaladan sorap alyp bilseň, hä? Eý Hudaý şu aýdanym ýetmedi ýöne şony şony bir günasyny geçewer diýip, hä? Allah Taala'dan günasyny sorap alyp boljak diýýär. Şefagat diýen aklamak ahyr, hä? Hı? Uly zat ýöne. Awa. Günlerden bir gün Imam Agzamyň ýanyna bir adam gelipdir, gamgyn, gamgyn bolup, gamgyn bolup, nastreniýasy ýok-da, gamgyn. Hä, näme boldy diýse, deň-duşlar hemmesi haja gitdi, men-ä gidip bilmedim-eý. Bolman galdy, şu sapar gitjekdim bolman galdy diýipdir. Hä? O, o kyn zatlar, oň üçin gysyryp oturma diýipdir. Imam Agzam, Sufi Köfi rahmetullahi aleyh, özümden dokap oturamok. Hı? Sen bolmasa diýipdir, bir 20 rekat namaz okaý sen diýipdir. 20 rekat namaz. Her rekatyňda bir Fatiha, üç Aýatyl Kürsi, 25 Ihlas. Ýöne şoňa diýýär ýöne. Ýöne diýýär. Agyrrak-da 20 rekat bir Fatiha, üç Aýatyl Kürsi, 25 Ihlas. Yzyndan 100 gezek temjid. Subhanallah, elhamdülillahi ve la ilahe illallah, vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diýip 100 gezek aýtsa Şol namaz okan adamyň suratynda bir perişdäni Hudaýtagala Käbä iberip zyýarat etdirer diýipdir. Şu perişdäniň eden sogabyny depderiňe ýazyp, aňryk baran wagtynda üçünji depder diýen bir zat bar eken. Estagfurullah. Üçünji depder. Sagyňda bir depder bar, soluňda bir depder. Üçünjisini nireden tapdyň-eý, ýogsa at tapýaň diýmän. Üçünji depder diýen bir zat, etmedik zatlaryň ýazylýan zat. Etmedik sogaplarymyz bolgaý. Käwagt edilmedik günalaram ýazylýanka, Hudaý saklasyn. Birini köňlüne degseň, biriniň hakyny iýseň, hä, azar berseň, Hudaý saklagaý, onuň günasynam ýazylýar ýöne. Diňe sogap ýazylyp duranok. Hä? Ana, depderiňe üçünji depdere haj diýip ýazylýar diýýär. Bardy diýip. Ymam Agzamdan rywaýat. Hop. Ana, aýtmaly zatlary aýdyp ýetişdikmi? Bäşinji, altynjy, ýedinji çisla haýt. Ha? Huda buýursa, inşallah, ine, Bir adama kömegimiz degse peýdamyz, ýurtumyza kömegimiz degse undanam gowy zat. Hawa, ine hemmeňiz habaryňyz bar. Pagta möwsümi, hä, pagta bolup dur. Ine öňümizem gurbanlyk, gurbanlygyny çalyp-da, gurbanlygy çalyp üç günde çalmak, üç günde çalmak wajyp. Ýöne hiç ýerde üç günde iýip bolsun diýen zat ýok ahyr. Şeýle dälmi? Hökman üç günüň içinde iýmeli, on ikide muňky, birde meňki, ikide oňky diýip, hä? Hä? Isrip ahyr. Hä? Şonuň üçin mümkin bolsa pagta giden adamlarymyzam päsgel bermäni giçräk etsek, alty-ýedi, hä? Günde birimiz ýa ikimiz berip dursak, Hudaý buýursa, 19 günüň içinde iýip bolar. Ýa soýlan gurbalygy 19 günde. Hem mugt ujun bolar ha? Ha. Ha. Asla adamzada ajy söz urmaň. Pahyra miskine delalat ýagşy. Bahyla ugramaň güler ýüz bermäň möhüm bitirmäge kepaýat ýagşy. Munuň bir hekaýasy bardy. Indi ýetişmeýäs-de. Ýetimi kepaýat ýagşy. Hemişe dolup dursun diýen zat ýok. Şöyle aýtyp goýberin, indiki sapar ýadyma salsaňyz, Abu Hafs Hattat diýen bir piriň hakynda bir riwaýat bar. Abu Hafs diýen bir demirçi, Hatdat diýen demirçi. Şoň ýaňy piriň hakynda bir hekaýaty bar. Bopdy, ýaňky ýerini aýtyp goýaly, soň öňüni nädip pir bolanyny soň aýdaýarys. Ýaňky pir bir güni dostlary bilen, dostlary bilen nemede oturan-da, derýanyň boýunda dostlary bilen oturan, ýöne pullary eli ýukarak, pullary kemrak, özünem dostlarynyň ýaňkylaryň ýanynda oturyp, gepleşip oturyp, Pikire batypdyr-da, Bä, şuň ýaly dostlarym bar, Allaha şükür, haramdan daşda, ýöne doýup iýen nemesem ýok bularyň. Hany bir gurbanlykam geçip barýa, mendenem mümkinçilik hem ýok, bir gurbanlyk berip, bir garynlaryny bir gowy edip, bir doýdursaň, bu garypyň bir doýany, baýany, hä? Bä, bir Goýun geçi däl, bulara keýikem baý-boý bulara diýipdir. Keýik. Waý, gurban geçi däl-ow, keýik berseňem bolýa bulara diýipdir. Bir mahal bir keýik özünden özi gelip, Abu Hafs Haddatyň dizine kellesini goýup ýatypdyr. Bir ýerden peýda bolup, keýik, pir-de. Gözüni ýumyp oturyp, gözüni ýumup otyr. Keýik hem gyzdyrypdyr, ýa kellesini goýup otyr. Bir mahal garasa, keýik Estagfurullah diýip, ýit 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 kowup goýberipdir. Git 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 diýip. Haw. Ýandagam dostlary hiç zat diýmän, bir mahal aýtdy, Näme boldy? Näme ýit diýdiň, nirden geldi keýik? Eý, häzir şuň ýaly, şuň ýaly diýip, tisiz aýdan şuň ýaly, şuň ýaly köňlüme getirdim. Hawa, size bir bir zat goçumy, geýim, keýik, nememi, geçimi zatmy, bir goýunmy soýup bersem, e bulara keýik hem gurban bolsam bolara diýipdir, maňa keýik geldi diýipdir. Ýöne yzyndan gorkdum diýipdir. Dilegiň derrew duş geliberse, howply zat diýipdir. Maňa garaň. Teýinde many bar, many. Dilegiň derrew duş geliberse, dilegiňi aýdandan dilegiň gelse howply eken. Munuň teýinde manysy bar. Pir aýdyp otyr ahy. Şonuň üçin kok goýberdim diýipdir. Aýdanymdan dilegim geldi, menem bir pisleriň arasynda barmykam, şolardan bolaýmaýyn. Gowy adam dileg etse, perişdeler kabul etmän durýan eken. Eý Hudaý şony bir kabul etmän dur, ýenem şonuň dileginden biz bir peýdalanyp alaly diýip, gowy adamyň dileginden agzyndan bir gowy isle çykyp, perişdeler peýdalanýan eken, şondan iýmitlenýän eken. Ýene biraz çykyp bir-iki gün iýmitlenäýeli diýip, saklanyp durýan eken. Allatalaga ýalbarýan ekenler, Eý Hudaý şonuň dilegini kabul etmän dur, bir-iki gün ýenem iýmitlenäýeli diýip. Pis adam bolsa derrew kabul bolýan eken. Agzyndan bir erbet is çykýan eken, perişdeler çydap bilmeýän eken-de. Derrew agzyny burnuny ýygyp, Eý Huda, eý Huda, tizräk kabul et muny, eý Huda diýip aýdýan eken-de. Hawa. Şonuň üçin şolaryň hataryndan bolaýmaýyn men diýip, kowup goýberipdir ýaňky. Hop, indi soňuny soň okarys, Huda buýursa. Hawa. Etjek dileglerimizi, soýjak gurbanlyklarymyzy, hawa. Namazlarymyzy Allah Taala özlerinde kabul edip, hawa, ýaňa aýdyşymyz ýaly, kimde nähili isleg bolsa, nähili dileg bolsa, Allaň özi bersin. Beladan, beterden, howpdan, hatardan, görüner görünmez, biliner bilmez, duýular duýulmaz jemi äpet külpetinden Allah öz penasynda özi goragaý. Özünden gaýra mätäç etmesin. Ýurdumyzy parahat, asmanymyzy arassa etsin. Patyşamyzam, prezidentimizem başy dik, jany sag bolup, hemişe üstümizde, başymyzda prezident bolup dursun. Hany halkymyz, ilimiz üçin bir ýaşulular bir dileg etse, amin. 7.45-de okulýar. Aýt namazy 5-nji çisla 7.45-de okulýar. Bismillahirrahmanirrahim. Şu günki juma namazyny okaýyn diýip gelen ýigitleriň, garrylaryň, ýaşlaryň hemmesiniň dilegleri Alla dergähinde kabul bolsun. Ine şu Muhammediň aýdanlary Alla dergähinde kabul bolup, biziň hem şu günki okajak juma namazlarymyz.